Salam mehriban tomoşaçylar. Taýlanyň habarlar gepleşigimiziň ýene bir sany teziň bilen. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 9-njy maýyna kysanyna Türkmenistanyň prezidenti Gyzyl meýdanyna dawralara gatnaşdy. Türkmenistan Täjikistan işgörler maslahaty iki çäk lalaşyklara gol çekildi. Yapon tälimçi Türkmenistanyň düzýüde boýunça ýygynyna tälim berer. Messi Laureus bayragyna münasip bolly ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin bolsa habarlara giňişlen geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Gyzyl meýdanyna dawralara gatnaşdy. Şuň Russiya Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäherindäki meşhur Gyzyl meýdanyna 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan beýik ýeňişiň 78 ýyllygyna bagyşlanyp dawraly harby ýürüş geçirildi. Oňa Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow hem mehman hökmünde gatnaşdy. Dawraly harby ýürüşe Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen bir hatarda Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadir Japarov, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahman, Qazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Belarusiýanyň prezidenti Aleksandr Lukashenko we Ermenistanyň premier ministri Nikol Pashinyan gatnaşdy. Gyzyl meýdanyna harby ýürüş Moskwa şäherindäki general-leytenant Halilov adynyň harby saat mektebiniň harby talepleriniň ýürüşi bilen başlandy. Umuman bu harby ýürüşi 10 000-den gowrak adam gatnaşýar we 125 harby teknikalar görkezildi. Dawrada 40-dan gowrak harby orkestriň wekilleri gatnaşyp, harby ýürüşiň dowamyny dürli sallary ýerine ýetirdiler. Türkmenistan Täjikistan işgörler maslahaty iki çäk lalaşyklara gol çekildi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbe şäherine Türkmenistan Täjikistan işgörler maslahaty geçirildi. Oňa Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Batır Attaýew hemde Täjikistanyň vice-premieri Usmanali Usmanzada wekilçilik etdi. Täjikistanyň vice-premieri Usmanali Usmanzada iki ýurduň arasyndaky sowda-ykdysady gatnaşyklaryň ýygyderli ösürilýändigine ünsü çekdi. Maslahatda berilen maglumatlara göre 2022-nji ýylda iki ýurduň arasyndaky haryt dolanşugy 52,9 milyon dollara deň boldy. Bu görkezji 2021-nji ýylda deňeşdirilende 2,13 artdy. Maslahatda her iki tarapdan 250-den gowrak wekiller gatnaşdy. Olaryň arasynda ministrlikleriň wekilleri bilen bir hatarda işgörler hem bar. Forumyň çäklerine iki çäk dowuşyklar geçirildi we bir neçe lalaşyklara gol çekildi. Şeýle hem türkmen wekiliýeti Duşanbe şäherindäki fenagat zolugyny aýlanyp gördü. Yapon tälimçi Türkmenistanyň düzýüde boýunça ýygynyna tälim berer. Belli Yapon türgünü häzirki wagtda tälimçilik etýän Kazuhiko Tokuno Türkmenistanyň düzýüde boýunça milli ýygynynyň tälimçisi wezipesine bellendi. Bu barada Türkmenistanyň Yaponiýadaky elçihanatynyň resmi saýtyna bellenip geçirilýär. Habar berilişine göre Kazuhiko Tokuno 2 ýylyň dowamyna Türkmenistanyň düzýüde boýunça milli ýygynynyň türgünlerini uly ýarşlara taýýarlaýar. 49 ýaşyndaky Yapon tälimçisi 60 kilogram agramda çykyş edip, bir neçe gedek Aziýanyň çempionu boldy. Şeýle hem ol dünýä çempionatlaryna hem baýrakly orunlary eýeledi. Ol sport karýerasyny tamamlap, tälimçi hökmünde Yaponiýanyň dinanlar ýygyny toparlaryny tälimçilik etdi. 2017-nji ýylda ol Halkara Düzýüde Federasiýasy tarapyndan Venanlar ýygynyna tälim beren iň gowy tälimçi hökmüni ikrar edildi. Ol dünýä barynçylygyna, Olimpiýa oýunlary, bütün dünýä universiada oýunlary, Aziýa çempionaty ýaly iri halkara we sewit ýarşlary üçin türgünleri taýýarlady. Onuň taýýarlan türgünleriniň bir neçesi Aziýanyň çempionu boldy. Olimpiýa oýunlaryny baýrakly orunlary eýeledi. Türkmenistanyň düzýüde boýunça milli ýygynynyň täze tälimçisi Kazuhiko Tokuno Kodakan düzýüde boýunça 7-nji danyň eýesidir. Yapon tälimçi türkmen türgünlerini iri ýarşlara taýýarlamak bilen olaryň 2024-nji ýylda Parijde geçirecek Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagyny gazanmagy öz öňüne maksat edinip goýdy. Messi Laureus bayragyna münasip boldy. Fransiýanyň pasaje toporunyň düzümine çykyş etýän Argentin hüjümçi Lionel Messi 2022-nji ýylyň iň gowy türgüni hökmünde Laureus bayragyna münasip boldy. Bu bayrak Laureus World Sports Academy guramasy tarapyndan gowşurulýar. Messi 2022-nji ýylda Katarda geçirilen dünýä çempionatyna futbol karýerasynda ilkinji gedek çempion hem de çempionatyň iň gowy futbolçysy boldy.
Laurens bayrağına kemmiyesi bilen bir qatarda onun topardoşu Fransuz hücumçu Kylian Mbappe hemde Formula 1 turgunu Max Verstappen dalaşgar boldy. Şeýlekim bu Avrayla bayrağı üçin Şwetsiyali ýeňil atletikaçy Armand Duplantis, Ispan tenisçi Rafael Nadal, Amerikalı futbolçy Stephen Curry hem dalaş etdi. Venalaryň arasynda bolan iň gowy turgun hökmüne Jamaikaly ýeňil atletikaçy 3 gedek Olimpiya çempiony Shirley Ann Fraser Price taýlandy. Ýylyň öňe taýlanan turgun hökmüne Ispan ýaş tenisçi Carlos Alcaraz taýlanyp, ol 2022-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň açyk çempionatyna ýeňiji bolupdy. Laurens bayrağı 1999-njy ýylda bir neçe meşhur işewirlik kampaniýalaryň baş himayetkerligine döredildi. İlki başda ýylyň turgunlaryny kategoriýalar boýunça sport jurnalistleri taýlaýar. Soňra bolsa akademiýanyň 50 agzatynyň sesine goýulýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Vladimir Putin Türkmenistanyň ýowlaşlaryny ýeňiş güni bilen gutlady. Arkadaş şeheri Ýaponiýanyň Kobe şeherine tanıştyryldy. Türkmenistanda 80 sany gadymy golýazmalar rejeleni. Türkmenistan Tejikistan eksport uğurlu serge geçirilýän ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, sizi ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň inne sanlaryny didarlaşýançak hoş sag bolun.